Beýik Allah Taala atamyz Hezreti Adamy ýaradanda Hezreti Adama ruh üflände, ruhy geçirende atamyz Hezreti Adam janly bolup alem ruhaniýetden ruhly bolup hala gelende, jana gelende asgyrypdyr Hezreti Adam. Allaň gursagyna guýmagy bilen asgyranda Elhamdülillah diýipdir. Allah Teala-da Ýarhamukallah, Allah seni rahmatyna salsyn diýipdir. Indi Hezreti Adam jany boldy, indi bir ýaňa gitjek bolupdy. Beýik Allah aýdypdyr, Eý Adam, şu taýda ferişdeler üýşüp otyr, şolaň aralaryna bar-da, Esselamu aleýkum diý-de aýt diýipdir. Hazreti Adam ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam ferişteleriň üýşmelegine üýşüp oturan ferişteler alemi ruhaniýet, alemi yşk, alemi muhabbet, alemi nur, alemi zikriň içinde feriştelere baryp Hazreti Adam Allaň diýenini edip Esselamu aleýkum diýipdir. Hum ferişteler jogap beripdirler. We aleýkesselam we rahmetullah diýip. Oňam Hezreti Adam yzyna öwrülipdir. Allah Taala aýdypdyr: Eý Adam, şi sen şolara üstülerine baryp aýtdyň, aňyrdan gelen Esselamu aleýkum diýmeli. Hezreti Adam aňyrdan geldi, Esselamu aleýkum diýdi. Şi sen Esselamu aleýkum diýeniň we eşden adamlaňda We aleýkissalam we rahmetullah diýmegi, seň öwlatlaň, seň nesliňde tahiýýet, salamlaşmak, biri-birine sataşanda ýörümeli ýol şudur diýipdir. Sahyhul Buharyda, Süneni Tirmizide we beýleki sihahlarda gelen mübärek hadys Resulullah aleýhissalamyň derman aýdan sözi şu. Salamlaşmak edebi, salamlaşmak pespälçilik, Salamlaşmak nur, salamlaşmak Allaň adyny ýeriň ýüzünde ýaýmak, salamlaşmak bir izzet, salamlaşyp duranlaň özüne-de bir nur, daşyndan gözleýäne-de bir gowçulygy bar bir nemetdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň şekil we şemaili, meselen, Resulullah aleýhissalam näjere ýörüýänmiş, Näjirek döwregin gözleýänmiş, näjire kepleýänmiş, näjire gülýänmiş, näjire mübärek gözlerinden ýaş akýanmyş, aglaýanmyş, hemmesi kitaplarda, senetli kitaplarda bar, olaň kitaplaryň köplerçe atlaryna Şemail at dakylypdyr. Ýagny Şemaili Eş-Şemailul Muhammediýe hamana. Tamam Şemail Resulullah aleýhissalamyň gapçanagyny, kepleýşini, gülşüni täryf edende aýdýarlar, Kâne sallallahu aleýhi we sellem ýebde'u men lakiýehu bis-salami, keza fiş-şemâil lit-Tirmizi. Şi sahabalar öz içinden diýenmiş-da pygambaryň ýarlary, Şi gezek pygambarymyzy görsem äwwel özüm Esselamu aleýkum diýerin diýip içinden gürrüň aýlaýanmyş-da. Emmä Pygamberimiz aleýhissalam derman hoşahlaklaň reisi, pespälleň başy, ulamalaň başy, öwlüýalaň täji, pygamberleň täji, ynsanyýetde tek bolan Resulullah aleýhissalam tarapyň garasy görünip görünmäkä Esselamu aleýkum diýenmiş. Esselamu aleýkum. Pygamberimiziň syfatlarynyň biri, Pygamberimiziň derman ýaşaýşynyň biri Käne ýebde'u men lakiýehu bis-salami. Sataşan adama mydam äwwel özi salam berýänmişdi. Gaýkaryp durmak bar-da, hany bi menden kiçidir, bi menden uludyr, bi meň şägirdimdir, bi meň sofimdir, bi meň nämämdir. Men hamana reisdirin, men nämedirin, men palan işdedirin, men palan postdadyryn, palan nämededirin, bu barnamalardan haryçda. Sataşana äwwel Resulullah aleýhissalam Esselamu aleýkum diýenmiş. Oňam derman sözi de bar pygamberimiziň Inne awlan nasi billahi taala men bada'ahum bis-salam rawahul imam Abu Dawud. Şu iki adam biri-birine sataşanda salamlaşýarlar da Esselamu aleýkum diýip. Şu ikisiniň içinde şo wagta, şo wagt. Şu ikisiniň içinde şo wagt Hudaýyň ýanynda gowsy äwwel salam berende her gaýsy bolasyn. Her kim bolasyn. Kaýda-i külli Allaň ýanynda şo wagtyň gürrüňi. Kyýamatda ýa hemişelik gürrüň däl-ha. Iki nefer sataşýar. Esselamu aleýkum diýip iki nefer sataşýar. Biri salam berýär, biri we aleýkumessalam diýýär-de. Şo sataşyp dukaly Hudaýyň ýanyna eziz Hudaýyň magfyratyna girýän, Allaň rahmatyna düşýärräk äwwel salam beren diýýär-de. Esselamu aleýkum. Şonuň üçin Resulullah aleýhissalam mydam özi äwwel salam berýänmişde. Allaha ýakynrak, Allaň rahmatyna ýakynrak, Allaň magfyratyna ýakynrak, Allaň nuruna, izzetine we hemme nemetine ýakynrak beýik şeref eýesi insan bolansoň-da. Äwwel salam berýän Resulullahmyşda. Aleýhissalatu wesselam. Bir adam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamdan sorapdyr, Islamda gowy ahlaklardan näme zat bar diýip. Bir musulman adam gowy adam aýtby, tüýs musulman aýtby diýdirýän zat näme diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Sadaka bermek garyp-gasara, biri-de salam bermek tanyýan adamyňa we tanymaýan adamyňa. Öňüňden çykyp kök gelse, Esselamu aleýkum diýmek. Tanyýan adamyňa we tanymaýan adamyňa. Pygamberimiziň-a gowy görýän zady şu. Indi bir topar ýerlerde ýa bir topar adamlar seň salamyňy almaýarlar. Ony näme etmeli? Ýa bir topar ýerlerde bir belli, hususan şäherleň içinde kärräk, obalarda-da şaýat bar bolsun, bir belli-belli üýşmelikli bolýar. Hususan-da bärki salam berýän adam sakgallyrak bolsa, börükliräk bolsa, bir musulman sypaty ýüzünden görünäse dagy, bir topar adam ýörite salamyny almaýar-da şony tähir etjek bolup. Burnuny ýelledip berirägini bakýar. O jüre bolsa näme etmeli? Resulullah aleýhissalamyň derman sözünden jogabyny alaýlyň. Kale sallallahu aleýhi we sellem Innes-salame ismun min esmaillahi azze we jelle. Eý musulmanlar, salam Allaň atlarynyň biridir. Hemmäňiz şaýat ýat bilýän bolduňyz. El-Melikul Kuddusus Salamul Mu'min. Mu'min Allaň ady. Allah biz musulmanlar synap öz adyny sylap bize hormat goýup öz adynyň birini bize goýupdyr. Bize-de mu'min diýilýär. Hezreti Omar bir wagt bir ýehudi bilen bäsleşende Allah bize mu'min öz adyny berdi diýipdir. Bize mu'min diýilýär diýipdir. Allaň ady. Mu'minleň arasynda ýene bir adyny goýupdyr. O-da näme? Esselam. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Innesselam ismun min esmaillahi azza we jelle. Hudaýyň adydyr salam diýipdir. Wada'ahu fil ardi fe afşuhu beýnekum. Allah şona ýerde goýdy. Eý musulmanlar, siz şony ýaýradyň diýipdir. Resulullah bize emr etipdir. Eý jemaat, Resulullah bize emr etipdir. Baş üstüne. Janymyz, malymyz, içerimiz bilen bile, ene-atamyz bilen bile, mülkümiz, wujudymyz bilen bile fedasy bolsun Resulullah janyň. Aleyhissalatu vesselam. Bize Resulullah emr etipdir. Fe afşuhu beýnekum. Salamy ýaýradyň araňyzda diýipdir. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Fe inner rejul iza selleme alel kawm feraddu aleyh kâne lehu aleyhim fazlu dereje. Sen salam berseň, olar-da waleýk diýse, waleýkumessalam diýse, ýa her çirek gowy salamyň jogabyny berseler, ýene sen salam berdiň-de, saňa artykmaç togap ber bolar. Sen oň ýadyna saldyň waleýk diýmäni, sen başladyň. Salamyňy almasa näme? Gyn görme diýipdir pygamberimiz. Şol adamdan gowrak, şol adamdan arassarak fereşteler saňa waleýkissalam diýerler diýipdir. Salamyň almaýarmy? Şondan gowrak, şondan atyýap temizräk, arassarak adam, arassarak mahluk bar. Fereşteler saňa jogabyň berýärler. Waleýkumussalam diýip. Waleýkumussalam diýip. Islam terbiýeti, Allaň terbiýetidir salam ýörümek. Ýöne adamlaryň arasynda aý bir biri-biriňe hal-ahwaldyr da diýip, sagaman geçmeli gürrüň däl haby. Resulullah aleýhissalamyň ähmiýet beren zady, pikirini agyrdan zady, terbiýet beren zady, açyklap-açyklap aýdan zady. Emma Imam Ahmetden sorapdyrlar. Ähli sünnetiň dört mezhep başy bar, Imam Ebu Hanife, Imam Mälik, Imam Şafii, Imam Ahmed ibn Hanbal. Imam Ahmed ibn Hanbaldan sorapdyrlar, bir üýşmelige baryp käde salam bereňde salamyňy almaýarlar diýipdir. Soraýan adam. Salam bereňde salamyňy almaýarlar diýipdir. Sen geçip barýaň bir üýşmelekden, Waleýkumessalam diýenaklar diýipdir. Özleri-de gürrüň edip durlar, gülüşip durlar. Hezreti Imam Ahmed ibn Hanbel näme diýipdir? Yusri'u fi hutah la telhakuhu la'natu ma'al kawm. Keza fil adab lil imamil mukaddesi. Salamyň almasala sen-de geçip barýan bolsaň, bireme gataňrak gida diýipdir. Şu mejlise Allaň gahary, Alladan şu mejlise garaňkylyk, länet ýagýandyr, gataňrak sowulşençilerden diý. Bu bulardan o diýde gaçyber diýipdir. Yusri'u fi hutah la telhakuhu la'natu ma'al kawm. Adymyň Gatyňrak ada diýipdir, beýigräk sowulşýançaň, basymrak sowulyş olaň üstünden diýipdir. Ýok, salon intizar bir gözleşip oturmaly ýer bolsa, otur, ýüregiň başga ýaňa ber, olaň içine berme. Zikir et-de otur, salawat, Kuran, hulasa ýüregiň başga ýaňa bermeli. Emme bir adamlar bolýa, dini dilligirýä, Allah Resulullahny mydam bidereklik, biedepçilik bilen agzaýarlar, ýa mesjit, din, ulamalar, agzy pahyşda, din barada. Ol adamlar miziň arkasynda oty, sen-de barýaň ýa edaralarda, ýa bazarlarda, hulasa sen şoň otagyna girmeli bolýaň. Bilýäňdem şol adam ýa bidin ýa dinden daş adam. Islamda, hususan Hanafi mezhepde ulamalar näme diýip aýdýa? Ýüregiňde çig gitýä hamana şoňa salam beresiň gelenak. Ýüregiň agyrygly-da, sylasyň gelenak, hormat goýasyň gelenak. Fykh Hanafi şe. Ve yusellimul muslim ala ehli zimme lew lehu hacetun ileyh ve illa kuriha. Keza fi durril muhtar. Bir kafir adamyň üstüne işiň düşüp barsa, şoň bir bidin ýa dinden daşdygyny bilýän bolsaň, şoň bilen bir gürrüň açmaly sen. Şondan çürim, gürrüň açmadan çürim ýa sataşan mugaň Esselamu aleýkum diýeniň işgali ýok diýipdir ulamalar. Fykh Hanafida gaýgysyz Bütin dünýe boýunça Hanafi mezhepde gözlelýän kitap Ad-Durrul Muhtar şonda aýdýar, Çon sen bi salamyň ony hormatlap, hyýabandan geçip barýan bolsa yzyndan ýortup, ony elinden tutup, Esselamu aleýkum diýip ony sylap hormatlap duraňak. Gürrüň açmadan çürim ony aýdýaň, gürrüň açmadan çürimde Allaň bize öwreden terbiýesi. Esselamu aleýkum diýip girama Alla. Emma bir kafir ýa bidin Ýa bir biedep adam salam berse näme saňa sen musulmana. Hazreti Ibn Abbas aýdypdyr, Eý musulmanlar! Eger size bir adam salam berse, hatda oda hudaý diýip oduň başynda sežde etip ýatýan adam-da bolsa, ýöne şo saňa Esselamu aleýk diýse, ol jetde jogabyny aýt, Wa aleýkumussalam diý-de aýt diýipdir. Bidin bolup dagy şu edebi raýat etse, musulmana beter gelşiklidir. Özi ýanak edeplije bolup şo barada özi ýanak. Özünden kem bolmany Waleýkumessalam aýtmaly bolar diýipdir. Ine ýene bir soraglar bolýa. Hamana şu mahal otykak biri gapdan girip salam berse näme? Aýa jogaby aýdylmalymy? Ýa kim jogabyny bermeli? Ýa meselen bir mollalara ders berilýär, ýa Kurany Kerim okyp dukaň salam berilýär. Ýa üýşüp zikr etip duň, ýa özüň zikirde otyň salam berilýär. Jogabyny aýtmak meselesi nähili? 1100 ýyl mundan ozal Buharada fykh hanafi ylym okudylýan wagtynda beýik alym barmyş. Muhammed ibn Fazl Buhary diýip. Ondan soralypdyr, bir adam mollalaryna ders berip ýören bolsa, aňyrdan otaga biri gelip, Akana Esselamu aleýkum diýse, näme etmeli diýipdir. Ol beýik alym jogap beripdir, Wesiahu alla ýarudda. Waleýkumessalam diýmänjik dersini beribersin diýipdir. Boýnuna lazym däl diýipdir. Oň boýnuna sünnet däl diýipdir. Jogabyny aýtmak. Oturyp dersini beribersin diýipdir. Bir adam Kurany Kerim okyp duran bolsa, Imam Agzam Ebu Hanifäň şägirtleri aýdypdyr, Innehu ýemdi ala kiraatihi we la ýeşgalu kalbehu kema la ýeşgalu lisanehu. Kuran okyp duň aňyrdan biri gelip salam berýär. Fykh Hanafide bir topar ulamalar aýdýar, Kurany Kerimiň kesmänjik içiňden Waleýkisselam aýlap Kuranyň okybermeli diýýär. Emma Imam Agzamyň bir topar şägirtleri aýdypdyr, Imam Muhammet dagy içiňden-de salamyň waleýk diýmeseň bolar, Kuranyň okyber diýipdir. Ýöne köplerçe ulamalar, beýik ynsanlar Kuran okyp bir ýaňa ýetirende Kurany Kerimi edep bilen saklap, oňam ýüzüni gözläp Waleýkisselam diýýärler. Ýa ulamalar mollalaryna ders berip duran bolsa, dersini kesmäni, gürrüňi bir ýaňa ýetirende, gürrüňi kesip, oňam ýüzüni gözläp, Waleýkumussalam diýerler. Inşallah bi iň gowusy bi hili bolar. Ýa mesjitde otyň, namazy kamady gözleşip, tekbiri gözleşip duň. Ýa azany gözleşip duň. Hulasa namaz gözleşip duň. Mesjitde oturylýar-da tä tekbir aýdylýança. Gapdan giren Esselamu aleýkum diýip girýär. Aýa jogap bermek lazymmy? Wesi'ahum alla yujibuh. Keza fi alemgiriýe. Içiňden Waleýkumessalam diýseň-de bolar, ýok öz tesbihiň menen, öz Kuranyň menen, öz zikriň menen otursaň-da boýnuňa hiç bir günäkärçilik bolmaz diýipdir. Ine bir-de bir din terbiýesinden, din edebinden boldy salamyň içinde. Ýörite özi bir ýöne dünýe gürrüň bolmasa, Kurany Kerim okyp duran, zikr edip duran, bir ýaňa ýetirip, o hem salam bermese, ýöne şu duran ýerinde boýnuna lazym sünnetligi ýokdur. Bir adam musulman maşynyň içinde barýa, ýa pyýada daşaňrakdan barýa, el galdyrylýa biri-birine. Oň meselesi nähilli? Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Kafirleň herekatyny çykarmaň, kafirleň agzyna ökünmäň diýipdir. Hamana sen tükanyň içinde otyň, tarap hyýabandan geçip barýa. Ýa sen hyýabandan geçip barýaň, tarap tükanyň içinde otyr. El galdyryp goýberme diýipdir. Kafirleň halydyr diýipdir. Bir wagt tarapa kökezjek bolsaň-da, seň sesiň ýa eşidýär, ýa eşitmeýär. El galdyrsaň-da, sesiň eşitse eşitmese, Esselamu aleýkum, el galdyranyň gapdalyndan aýtyp galmaly. Tarap ýa maşynyň içinde, ýa tükanyň içinde, ýa şuluklyk bazaryň içinde el galdyrsaň-da, el galdyrylýar, seň salamyňy eşitdim, men seni gördüm, men saňa hormat goýýan diýilýär-de, kafirlere meňzemesizlik ýagdaýy boljak bolsa, seň sesiň eşitmese-de, Allaň adyny tutup Esselamu aleýkum diýip galmaly boljakda. Ýa-da ol tarap saňa salam berendir diýip, dodagynyň gymyldaýşyndan bilýäň dämi, eliňi galdyrsaň-da, Waleýkissalam diýýäň, tarap eşitmese eşitmesin. Din wezipäňi öz sogabyňa alyp galýaň-da. Allaň adyny tutup galýaň. Hiý bolman döwrüňde bir şeýtany kowýaň-da. Allaň ady tutulýar-da Esselam aýtmak bilen.